Git! Git! Adım yap, yürü! Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdayız. Baky tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlary tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň maşgynyň owa huzurluk toplumyna gödäwçilik edýän ornatarynyň welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyny sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Maslahatyň dowamyny yurdumyň ekrançylyk meýdanlaryny alınıp barlayan işleriň ýagdaýlary bilen baglanşykly meseleler garaldy. Hormat prezidentimiz sanly ulgam geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibini elan edip, ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim häzirki döwürde vilayatyň ekrançylyk meýdanlaryna alınıp barlayan işleriň ýagdaýy, aýkynlere özüşlügini tutmak, gallaryny guramaçyklyk geçirmäge görülýän taýýarlyk işleri barada hadabat berdi. Vilayatyň gowçy meýdanlaryna ýerine getirilýän iýdegi işleri, hatarary bezirgesiniň geçirilişi baradaky maglumatlar hadabatyň ödenini düzdi. Vilayatda yer almanyň göýek we bakçykinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bir öňümler bilen bazarlarymyzy bolýan üpçün etmek ornuna maksatnamalaryň işler talaba laýyk alınıp barlýar. Ýüpek gurçugyna talaba laýyk ýedek etmek ornuna degişli çäreler görülýär. Şeýlekin piri taýýarlamak işlerini talaba laýyk alyp barmak ornuna zeruri işler alınıp barlýar. O milli maksatnamasyna hemde ýurdumyzy 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda vilayatda medeni durmuş maksatly deskalaryň, ýaşaýyş ýaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym arasy deskalaryň gurulşyklarynyň alınıp barlyşy barada hadabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vilayatda ähli urlar boýunça alınıp barlayan işleriň häzirki döwrüň tarapyna laýyk derejede gurulmalydygyna ünsjekdi. Şunda aýkyn meýdanlaryna alınıp barlayan iýdegi işleri agreten kadrara laýyk gelmeliler. Bugdaýlara tümmül suwunyň tutuluşy talaba laýyk gurulmalydyr. Döwlet başlarymyz gallaryna hemme taraplaryndan guramaçykly taýýarlyk görmek, orakda iş edijek kombaýnlaryň, awtoroklaryň we galla kabul ediş bölümleriniň mögüzeme taýýarlygyny üpçün etmek bilen bir gatarda gowçy meýdanlaryna alınıp barlayan ähli iýdegi işleriniň agreten kadrara laýyk derejede ýoly goýulmalygyny bellädi. Bu babatda häkime bir näçe anyk tawşyklar berdi. Hormat prezidentime de vilayatyň daýhanlarynyň ýurdumyň bazarlaryna öňüm bolşygynyň üpçün edilmegine münasip goşunt goşmaklar üçin zerur tagallalaryň görülmelidigini, şonda yer almanyň göýek we bakça önümleriniň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek ornuna sazyşykly işleriň ýoly goýulmalydygyny bellädi. Şonuň bilen birlikde vilayatda pili taýýarlamak işleri talaba laýyk gurulmalydyr. Döwlet başlarymyz vilayatyň ilatynyň durmuşy üçinçigini hasy gurulndyrmak boýunça alınıp barlayan işleriň üren wajypdygyny çekip, kabul edilen döwlet maksatnamalaryna laýyklykda medeni durmuş maksatly deskalaryň, ýaşaýyş ýaýlarynyň, ýollaryň we beýleki urdaş deskalaryň gurulşyklarynyň öýe watyna tamamlanmagy hemde olarda ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi häzirki döwrüň möhüm talaby bolup durýanyny belläp, bu urda degişli tawşyklar berdi.
Soňra hormat prezidentimiz Balkan vilayatynyň häkimi Atakallyýew söz berdi. Häkim vilayatyň akin meýdanlaryna ýydyk etmek, bugdaýy özüç suwun tutmak, hemde ziýankeşleriň öňünden makoruny ähli zerur tagallalaryň edilýänligi, gallar ona guramaçylyk ýerişmek üçin taýýarlyk işleriniň ýokary derejede alınıp barýanyny barada hasabat berdi. Şunun bilen birlikde vilayatyň gowça meýdanlaryna degişi ýydyk işleri batly depkinlerde dowam edýär. Şeýle hem döwlet başçylarynyň tarşana laýyklykda vilayatda yer almanyň we göýök bakça ekinleriniň ýokary hasylyny ýetişdirmek hemde bir öýrenimler bilen bazarlarymyzy bolelin üpçün etmek üçin giňmeçerli işleriň alınıp barýanyny gaýdyldy. Vilayatyň çäklerini pil öndürmek boýunça meýilnamany üstünlikli ýerine getirmek ornuna toplumlaryň işler amala aşylýar. Häkim hasabatyň barşyna ýurdumyzy durmuş ykdysadyň ösürmek boýunça işlenip taýýarlanan maksatnama laýyklykda vilayatda durly maksatly deskalaryň we binalaryň gurulşy, şol bir wagtyň özünde injenerçilik deskalaryny gurmak, ulul bar bolanlaryny döwre wagtlaşdyrmak boýunça alınıp barýan giňmeçerli işler barada hem habar berdi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, vilayatyň bugda eklen meýdanlaryna ýokary ýyly ýydyk işler bilen bir hatarda gallar ogna guramaçylyk ýetişmek boýunça alınıp barýan taýýarlyk işleriniň degişli derejede ýola goýulmagynyň häzirki döwrüň möhüm talapdygyny öňsüçekdi. Şunda orok mögzümine işledilecek ähli obagajyk teňkalarynyň kabul ediş bölümleriniň taýýarlygyna aýratyn ähmet berilmeliler. Döwlet başçylarymyz vilayatda gowça meýdanlaryna alınıp barýan ýydyk işleriniň depkinlerini hasy güýçlendirmegiň wajypdygyny belläp, bu işleriň agreten kadra laýyk geçirilmeginiň üpçün edilmeligini tapşyrdy. Hormat prezidentime de vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna yer almanyň we göýök bakça ekinleriniň ýokary hasylyny ýetişdirmek maksady bilen zerur bolan ähli agreten çäreleriň ýokary hil derejesine geçirilmeginiň wajypdygyny aýratyn bellädi. Bu işleriň degişli derejede ýola goýulmagy ýurdumyzyň bazarlaryna azyk öňümleriniň üpçünçiliginiň kepili bolup durýar. Döwlet başçylarymyz vilayatda pil öndürmek boýunça alınıp barýan işleriň bildirilýän talaplara laýyk gelmeginiň häzirki döwrüň esasy wezipesini öňsüçekdi. Hormat prezidentimiz o milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmelidigini, şunda vilayatyň çäklerine gurulşy alınıp barýan durly maksatly binalaryň we deskalaryň belirlenen möhletlerde ulanmagy berilmeginiň, gurulşyklarda ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeginiň möhümdigini aýtdy we bu wagtda häkimi birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Daşoğul vilayatynyň häkimi Nazar Muradow söz berdi. Häkim häzirki döwürde vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan mögümligin işler, şol sanda bugdaý meýdanlaryna ýerine getirilýän ýydyk işleriniň derejesi we gallar ogna görülýän taýýarlyk barada hasabat berdi. Vilayatyň gowça meýdanlaryna alınıp barýan işler göýgoş gadanlan ýerlerde hatarara bejergisiniň we beýleki ýydyk işleriniň geçirişi, ýydyk işlerine ulanýan teňkalaryň we gurallaryň ýönüjlükli iş edilmek üçin ýerine getirilýän toplumlaryň işler barada hasabat berildi. Şeýle hem hasabatyň çäklerini vilayatda yer almanyň göýök we bakça ekinleriniň ýokary hasylyny ýetişdirmek hemde bir öňümler bilen bazarlarymyzy bolelin üpçün etmek ornuna alınıp barýan işler ýüpek gurçuklaryny talaba laýyk ýydyk etmek we pil öndürmek işleriniň gurulşy barada edildi. Häkim kabul edilen döwlet maksatnamalaryna laýyklykda vilayatda medeni durmuş maksatly deskalaryň ýaşaýyş jaýlarynyň ýollaryň hemde suw we lagym arasy deskalaryň gurulşygynyň alınıp barlyşy we olarda ýerine getirilýän işleriň depkinlerini ýokarlandyrmak boýunça edilýän hemme taraplaryň işler barada hem hasabat berdi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, vilayatyň bugdaý meýdanlaryna alınıp barýan ýydyk işlerine üns çekip, olaryň ýokary agreten talaplara laýyk gelmegi bilen bir hatarda gallar ogna görülýän taýýarlyk işlerine möhüm ähmet berilmelidigini bellädi. Döwlet başçylarymyz ekrançyk meýdanlaryna işledilýän teňkalaryň we beýleki gurallaryň dol güýjüne ulanmagy, ekrançyk meýdanlarynyň tuw bilen üpçünçiligi bilen baglanyşyk meseleleriň ýygyderli gödäwçilikde saklanmalygyny bellädi we bu wagtda häkime anyk görkezmeler berdi. Ýurdumyzyň bazarlaryna öňüm bolşygynyň üpçün edilmeginde möhüm ähmeti bolan işleriň şol sanyna yer alma, göýök we bakça öňümlerini öndürmek ornuna edilýän tagallalaryň derejesiniň häzirki döwrüň tarapyna laýyk gelmegi ornuna hemme taraplaryň işler amala aşyrylmalydyr diýip hormat prezidentimiz bu urda degişli tawşyklar berdi. Döwlet başçylarymyz vilayatda ýüpek gurçugyna talaba laýyk ýydyk etmek we pil öndürmek işleriniň gurulşyna üns bermegiň zerurdygyny belläp, vilayatda pil öndürmek boýunça meýilnamanyň üstünlikli ýerine getirilmegi ornuna zerur tagallalaryň edilmelidigine ünsçekdi. Hormat prezidentimiz o milli maksatnamasyna hemde ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda vilayatda medeni durmuş maksatly deskalaryň ýaşaýyş jaýlarynyň ýollaryň hemde suw we lagym rassalaýjy deskalaryň gurulşyklarynyň alınıp barlyşyny ýygyderli gödäwçilikde taklamagy berip talap etdi. Tanly ýol markaly geçirilýän iş maslahatynyň barşyna soňra hormat prezidentimiz Lewap vilayatynyň häkimi Aman Gelliýew söz berdi.
Häkim häzirki döwürde vilayetin ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işleriň ýagdaýy, şol sanyna bugdaý meýdanlaryna ösüş tugun tutmak, gallar onu taýýarlyk görmek we gowça meýdanlaryna ýerine ýetirilýän işleri agreten kadra laýyk derejede guramak boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hasabat berdi. Şol buratın özüne vilayetin etraflarına yer almanyň göýük we bakça ekinleriniň bereketli hasylyny ýetişdirmek, şonuň bilen baglykda ýurdumyzyň bazarlaryna ýönüm bolşygyny hasy öpüşin etmek işlerine munasyp goşunt goşmak ornuny bir urt tagallar edilýär. Şeýlekem vilayetde pili öndürmek boýunça meýilnamany üstünlükli ýerine getirmek ornuny toplumlaryň işler alınıp barýar. Hasabatyň çäklerini owa milli maksatnamasyna şeýlekem ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durumçy ykdysat taýdan ýötürmegiň maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş maksatly deskalaryň we beýleki binalaryň ugurdaş düzümleriň gurulşyklary, olarda alınıp barýan işleriň depkinlerini ýoklandyrmak ornuny edilýän tagallar barada giňişleýin maglumatlar berildi. Hormat prezidenti mäze hasabat dinläp, vilayetin bugdaý meýdanlaryna alınıp barýan häzirki işleriň geljekki bol hatyryň kepilidigini çekmek bilen bugdaýlary tümmül suwunyň öýek wagtyna berilmeginiň wajypdygyny bellädi. Şonuň bilen birlikde vilayetde gallar onu guramaçykly taýýarlyk görmek boýunça işleri ýüren jogapkärçilikli we hemme taraplanysasiýa çemilişilmelidir. Döwlet başlarymyz bu barada gurrungy dowam edip, vilayetin gowça meýdanlaryna alınıp barýan ýygyk işleriniň hatarary bezirgetiniň agreten kadra laýyk ýagdaýda ýoly goýulmalydygyny öňsükdi. Gowça ýygyk etmekde teýenkeler we beýleki owagjylyk gurallary dol güýjüne iş edilmelidir. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň ýylatynyň azyk we göýük ölümler bilen dol üçin edilmegi ýa-da döwrüň möhüm talabydygyny öňsükip, vilayetde yer almanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hasylyny ýetişdirmek bilen baglanyşyk wezipeleriň üstünlükli ýerine getirilmegi ornuny berur tagallarlaryň edilmeligini bellädi. Vilayetde pili öndürmek boýunça bellenlen meýilnamanyň üstünlükli ýerine getirilmegi bilen baglanyşykly meseleler ýygyderli gözükçükde saklanmalylar. Döwlet başlarymyzy vilayetin durly künjeklerini gurulşyga alınıp barýan medeni durmuş maksatly deskalarda ýaşaýyş ýaýlarynyň suw we lagy marasaly deskalaryň gurulşyklaryny alınıp barýan işleriň depkinlerini ýoklandyrmak babatda birnäçe taşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Mar vilayetiniň häkimi Anne Berdiýewa söz berdi. Häkim şu günleri vilayetde alınıp barýan işleriň ýagdaýy, şol sanyna bugdaý meýdanlaryna ýerine getirilýän ýygyk işleri we gallar ogyna guramaçykly geçmek boýunça görülen taýýarlyk barada hasabat berdi. Şol buratın özüne vilayetin gowça meýdanlaryna alınıp barýan ýygyk işleri, hatarary bezirgesiniň geçirilişi, şeýlekem ýygyk işlerine owagjylyk teýenkeleriň we gurallarynyň ýöndürjükli işi barada hasabat berildi. Şeýlekem vilayetde yer almanyň göýük we bakça ekinleriniň bol hasylyny ýetişdirmek, şeýlikde içerki wagdalary bir önümler bilen dol üçin etmek ornuny alınıp barýan toplumlaryň işleri barada edildi. Şu günler vilayetde pili öndürmek boýunça bellenlen meýilnamany üstünlükli ýerine getirmek ornuny degişi işler alınıp barýar. Mundan başga da hasabatyň başynda o milli maksatnamasyndan şeýlekem ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatyň ösürmegiň maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri degişli derejede berja etmek ornuny toplumlaryň işleriň alınıp barýany gaýdyldy. Hormat prezidentimiz hasabat dinläp, vilayetin bugdaý meýdanlaryna ýygyk etmek, ösüş tugun tutmak işleriniň talaby laýyk ýerine getirilmelidigini, şonu gallar ony guramaçykly geçmek üçin taýýarlyk işleriniň döwrüň tarapyna laýyk ýagdaýda ýoly goýulmalygyny bellädi. Şunu kombaynlaryň, awtoroklaryň we galla kabul ediş bölümleriniň taýýarlyk derejesine möhüm ähmiýet berilmelidir. Döwlet başlarymyzy vilayetin gowça meýdanlaryna alınıp barýan ýygyk işleriniň we hatarary bezirgetiniň ýokary agreten kadra laýyk gelmelidigini, ýygyk işlerini teýenkeleriň we beýleki owagjylyk gurallarynyň dol güýjüne iş edilmeligini bellädi. Hormat prezidentimiz yer almanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hasylyny ýetişdirmek hemde bir öýrümler bilen ýylatymyzy hasy bolelyny üçin etmegiň möhüm talapdygyny belläp, burada alınıp barýan işleriň hemişe gözükçükde saklanmalydygyna ünsükdi. Şeýlekem döwlet başlarymyzy vilayetde pili taýýarlamak baradaky meýilnamanyň doly ýerine getirilmeligini bellädi. Bu babatda häkimi anyk görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz o milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri ýokary derejede ýerine getirmek, şonu gurulşyga alınıp barýan deskalardaky işleriň ýokary hil derejesini üpsün etmek bilen baglanyşyk meselelerin ýygyderli gözükçükde saklanmagynyň möhüm talapdygyny bellädi. Soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Urab Gelliýewa söz berdi. Vice-premier vilayetleriň bugdaý meýdanlaryna alınıp barýan ýygyk işleri, şeýlekem ýurdumyzda gallar ogy möhümine taýýarlyk işleriniň baty depkinlerde dowam edýänligi barada hasabat berdi. Vice-premier hasabatynyň başynda döwlet tarapyndan döredilýän oňun mümkinçilikleriň netijesinde ýurdumyzyň vilayetlerine gowça ekişini gysga möhletlerde tamamlamak, göýge çalynan meýdanlarda agrotehnikanyň kadrany laýyklykda ýygyk işlerini geçirmek boýunça derur işleriň edilýänini aýtdy.
Yurdumuzda adyk bolşugyny putulandyrmak maksady bilen vilayatlariň ekrançyk meýdanlaryna yer alma, güýük we bagça ekinlerini Agrotenkanyň kadrana laýyklykda ýydyk etmek hemde ýetişdirilen hasıl bilen bazarlarymyzy dolu üpçün etmek boýunça degişi işler alınıp barýar. Şeýleken vice-premier döwlet başçylarynyň taşygyna laýyklykda Ahal, Balkan we Daşoğuz vilayatlaryny guran iş taparlarynyň netijeleri barada gasabat berdi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň bu sebitleriniň ekrançyk meýdanlaryna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, akin meýdanlaryna ýerine ýetirilýän ýydyk işleri, ösüşlüğüniň tutulşy we şol wagtyň özünde gallaryna taýýarlyk talaby laýyk derejede guralypdyr. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, vice-premieriň vilayatlary guran saparynyň netijelerini öňe çekip, Daşoğuz vilayatynyň ekrançyk meýdanlaryna suw üpçünçiligi bilen baglanyşyk meseleleriň oňun çözülmegini talap etdi. Munyň özi vilayatyň gowy gyjylygynyň tazyşly ösdürmeginiň we bol hatyr alynmagynyň möhüm şerti bolup durýar. Döwlet başçylarymyz barada aýtmak bilen vice-premieriň ýurdumyzyň beýleki vilayatlaryna da iş taparyna bolup, bar bolan meseleleri ýerine öwrenmegi tapşyrdy. Şunda buğdoyun bol hasylyny ösürip ýetişdirmek baradaky şertnamalaryň boşnamalar üstünlikli ýerine getirilmeliler. Goçury edilýän ýydyk işleri Agrotenk kadrana dolu laýyk gelmeliler. Hormat prezidentimiz uly üstünlikleri şanly wakalara beslenýän şeýle meýilleşdirilen ähli işleriň häzirki döwrüň tarabyna laýyk derejede guralmagy we öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegi bilen baglanyşly meseleleriň wajypdygyny bellädi we ýurdumyzyň owa gyjyk toplamyny mundan meýlekde ösdürmek ugruna oňa häzirki zamanyň ösün tejribesiniň we alman gazananlarynyň işiň ornaşdyrylmalygyny aýtdy. Hormat prezidentimiz sanly gomarkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan saglyk maşgala awadançygyny bir karar watanymyzyň gülle besmeginiň bähfidine alyp barýan işlerini uly üstünlikleri arzu etdi. Soňra hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Israil döwletiniň Türkmenistany täze bellenen adatly naşr we dowluktyal elçisi hanym Bet Eden kaýt kabul etdi. Elçi ananç gatyna gowşuryp, hormat prezidentimize Israilin prezidentiniň mehirli salamy ýetirdi we ýokary döwlet wezipesinde uly üstünlikleri arzu etdi. Israil döwletiniň ýurdumyzda täze belenen adatdan daşar we dowluk täze elçisi Merkez Aziz Hewtiniň ýurtları bilen hyzmatdaşygy uly ähmet berilýänini belläp, öz ýurdunun umum bähfitlere laýyk gelýän döwletary gatnaşyklary mundan meýlekde okgunly ösdürmäge uly gyzyklanma bildirýänini aýtdy. Türkmenistan bu sebitde öňdäki orunlaryň birine gelýär. Hormat prezidentime de dostlukly ýurdun dowluk täze wekilini jogapkärlik wezipe bellenmegi bilen gutlap, Israilin ýokary derejeli ýol başlaryna iň gowy arzularyny beýan etdi. We Türkmenistanyň diýip bolan dostlukly gatnaşyklary hemde deň hukuklylyk we özara bähfitlik görelgilerine esaslanýan netijeli döwletary hyzmatdaşlygyny hemme taraplaryn pugturandyrmaga gyzyklanma bildirýänini belledi. Töhfetdeşiň barşyna taraplaryň gyzyklanmasyny hemde bar bolan uly kuwaty nazar almak bilen fiýaty diplomatik, töwda ykdysady we medeni insanperwer bolganlarda netijeli gatnaşyklary mundan meýlekde giňeltnäge degişi meseleleriň bir näçesi ara alyp maslahatlaşyldy. Töhfetdeşler iki ýurdun döwletary gatnaşyklaryny ýygyderli ösdürmäge çalşýanyny tasdiklap, mundan meýlek hyzmatdaşygyň ileri turýan ugurlaryny kesýetdiler. Töwda ykdysadylygam, ýokary tehnologiýalar, owa gyjylygy, tuw serişlerini rejeli ulanmak we beýlekler şol hyzmatdaşygyň esasy ugurlary hökümine görkezildi. Şeýlekem alam medeniýet, bilim, saglyk öwreşilgenler boýunça ýödary gatnaşyklary işeňleşdirmegi wajypdygy bellenildi. Ýurdumyzyň oňyn bir taraplyk, paragatçyk söýüjülük we giň halkara hyzmatdaşlyk görelgilerine esaslanýan daşar syýasy gury ýygyderli durumça geçirmek bilen iki taraplaryň hemde köp taraplaryň görnüşde Israil bilen gatnaşyklary ösdürmäge çalşýanlygy bellenildi. Taraplar iki ýurdun halkara syýasatynyň esasy meseleleri boýunça dünýä giňişligine, şol sany ýeri halkara guramalarynyň we awraýly sivit düzümleriniň çäklerine hyzmatdaşlygy mundan meýlekde puturandyrmak barada araşdylar. Töhfetdeşler Birleşen Milletler Romasynyň çäklerine ýoly goýulan gatnaşyklaryň netijeli häsiýetini belläp, paragatçylygy, howpsuzlyk we ähli durnukly düşüp etmäge gönükdirilen möhüm halkara başlangyçlarynyň özara gollanylmagynyň ähmetini aýratyn bellediler. Amma on pikire görä bularyň ähli halkara hyzmatdaşlygy, huzursana insanperwer bolganda gatnaşyklary işeňleşdirmek üçin aýratyn ähmeti eder. Şoňlamagylykda iki ýurdun taryhy gymmatlyklaryny we medeni mirasyny öwrenmäge degişi almy gatnaşyklary ýoly goýmaga möhüm orun degişidir. Hormat prezidentimiz elçini Türkmenistanyna işe başlamagy bilen ýene bir gezek gutlap, iki ýurdun arasynda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek işine üstünlikleri arzu etdi. Diplomat hormat prezidentimize mehirli sözler üçin hoşallyk bildirip, diýip bolan dostlukly Israil Türkmen gatnaşyklaryny puturandyrmak we giňeltmek üçin ähli tagallara etjekdigini anandyrdy. Duşukdan soň elçi habarçamyda şeýle görünmerdi. I just presented my credentials to the President of Turkmenistan.
Türkmenistanyň çoňur hormatlanýan prezidentine özüň ananç hatyny gowşurmak bagtynyň niýetleri edendigmi şatdygyny bellemek isleýän. Şeýlen biz hormatly jenap prezident bilen iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň meselelerini we gatnaşyklary mundan feýlekde ösürmek ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdyk. Şunda iki ýurduň arasynda saglyk goraşulgamy, suw serişdeler netijeli peýdalanmak ugurlary boýunça hyzmatdaşlygy ösürmek ägit uly mümkinçilikleriniň bardygy bellenli. Türkmenistan bir tarap ýurt hökümine sebitde parahatçylyň, durunlukla öz üçin berkedilmegine münasip goşant goşýar. Muň özi halkara derejesinde hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň aýratyn insanperwer ulgamyna hyzmatdaşlygyň ösürilmegine aýratyn ähmiýetliler. Şunda taryhy kymmatlyklar, iki ýurduň medeni mirasy boýunça ylmy gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Muň özi köpürlük hyzmatdaşlygyň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Sag bolun. Şeride hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Azerbaycan Respublikasynyň ykdysadyýat ministri Mikhail Çingizogly Japarow kabul etdi. Azerbaycan Respublikasynyň ykdysadyýat ministri wagt tap kabul edenligi üçin hoşallyk bildirip, hormat prezidentimize Azerbaycan Respublikasynyň prezidentiniň mehirli salamny hemde ýokary döwlet wezipesine saýlanmagy münasip etdi, gutlawlaryny ýetirdi. Hormat prezidentimize doňunluk döwletiň ýokary derejeli ýol başlygyna hemde halkyna iň gowy arzuwlaryny beýan etdi we ýakyn goňşular bilen hoşnýetli gatnaşyklary hemişe uly sarpa goýan Türkmenistanyň Azerbaycan bilen diň hukuklyk hemde özara beýiklik esasynda uzak möhletli hyzmatdaşlygy ösürmek ugruna ygyrarlydygyny bellädi. Mihman Azerbayjanyň iki ýurduň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygy ösürmäge uly ähmiýet berýänini bellädi. Ýokary derejedäki duşuklaryň başynda gazandan alyşyklar muňa ýardam edýär. Döwlet başlarymyz we mihman siyasi, sowda, ykdysady, energetika, uly kommunikasiýa, almat-ýeňki, medeni insanperwer we beýlik ulgamlarda döwletara gatnaşyklarynyň strategik ýaýdatini belläp, durly gurlarda gatnaşyklary ösürmegiň utgoşdurjy guraly hökümini ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Azerbaycan toparynyň ornuny güýçlendirmegiň wajypdygyny bellediler. Şunun bilen baglykda özara maýy goýumlarynyň netijeli hyzmatdaşlyk giňeltmegiň esas şertleriniň biridigi bellenildi. Duşun başında hormat prezidentimiz we mihman tewda ykdysady we ýalňyş energetika, ulug telekommunikasiýalar ulgamlaryny ýoly goýulan netijeli gatnaşyklary işçileşdirmegiň zerurdygyny aýtdylar. Bu ugurlardaky gatnaşyklary pogturandyrmaga aýratyn ähmiýet berilýär. Ministrlikleriň we pudoklaryň durmuş edaralarynyň, işçiler toparlarynyň wekilleriniň ýygyderli duşuklary, olaryň geçirilýän bilelikdäki giňmeçerli forumlara gatnaşmagy Türkmen Azerbaycan hyzmatdaşlygyny pogturandyrmaga ýardam edýänligi bellenildi. Şunun bilen baglykda iki ýurduň telekeçileriniň işçiler gatnaşyklaryny ösürmek üçin netijeli ykdysady, mali we hukuk şertlerini öpçün etmegiň, bilelikdäki işçiler forumlaryny guramagyň zerurdygy bellenildi. Ýükler daşamagyň amatly ýersi we deňiz ýollaryny öpçün edýän iklimara ulag üssaşyr geçergelerini döretmek boýunça taslamlary durmuşa geçirmekde tagallalary netijeli gutgoşdurmak üçin amatly şertler döredýän iki goňşy döwletiň çäk daýdan amatly ýerleşmeginden peýdalanmagyň wajypdygy aýdyldy. Şunun bilen baglykda Azerbayjanyň ykdysadyýat ministri Türkmen tarapynyň bu ulgamda ýöňe sürýän düredjikli başlangyçlarynyň ähmiýetini belledi. Hormat prezidentimiz Merkezi Aziýada uly kommunikasiýa ulgamyny ösürmegiň we onuň halkara uly ulgamyna netijeli goşulmagynyň geljegi bar aýdyp, täze uly geçergelerini döretmek boýunça taslamlary üstünlikli amala aşyrmak üçin iki döwletiň kuwatyndan giňden peýdalanmak bilen bilelikdäki çäreler görmegiň zerurdygyny belledi. Şunun bilen baglykda biziň ýurtlarymyzyň öýleriniň döwrewap düzümini ulanmak bilen dürli döwletlere üssaşyr hyzmatlary ködürilýänligi bellenildi. Munyň özi tebitara we iki taraplaryň gatnaşyklaryň pogturandyrylmagyna ýardam edýär. Türkmenistanyň we Azerbayjanyň milli ykdysadyýetler üçin strategik ýaýdaty bolan energetika ulgamyna gatnaşyklary ösürmegiň wajypdygyna aýratyn ünsärli. Töhbetdeşler neftin we gazyň uly gorlaryna eýe bolan döwletleriň ikisi üçin bu ulgamyň ileri tutulýan urdugyny belläp, diň hukuklyk we özara beýiklik görelgelerini esaslanýan diýip bolan hyzmatdaşlygy ösürmegiň möhümdigini aýtdylar. Duşun ahyryna Türkmen Azerbaycan gatnaşyklarynyň uzak möhletliğin we netijelik esasda mundan meýlekde pogturandyryljakdygyna hemde täze many mazmun bilen baýlaşdyryljakdygyna anan bildirildi. Duşukdan soň Azerbaycan Respublikasynyň ykdysadyýat ministri habarçylarymyza şeýle gurulma berdi. İlki bilen men hormatly prezidenti, Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlanmagy münasip etli Azerbaycan Respublikasynyň prezidentiniň gutluk sözlerini getirdim. Türkmenistanyň halkynyň paratatly çözgüdi
Doğunluk Türkmenistan'ın ötüş tiyadatının üstünlüğü iyi bolýanynyň, duwamatlarygynyň hemde halkyň rewaçlygynyň aýdyň beýany bolup durýar. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky tewda ykdysady gatnaşyklary mundan meýlekde üstürmek meselesine diýip geçmek bilen, hormatly prezident türkmen kärdeşlerimiz bilen atalaryň jümmüşinden göz başalayan dostlukly gatnaşyklaryň, hyzmatdaşlygyň hemde gazanlan üstünlikleriň bir esasyna daýanyp netijeli işläp biljek ugurlarymyz barada maslahatlaryny berdi. Kazakstan'a bir meseleler energetika, ulug üstaşlyk gatnaşyklary, telekommunikasiýalar ulgamlaryna we beýleki bir näçe ugurlarda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde üstürmäge degişidir. Şunun bilen baglykda biz araşyklary we berilen maslahatlary amala aşyrmak üçin dürli düzümdäki kärdeşlerimiz bilen işi dowam ederiz. Sag bolun. Indi bolsa hormatly prezidentimiň gol çeken resminamalary bilen tanış edýäs. Türkmenistan bilen Hindistan Respublikasynyň arasynda gazanlan iki tarap bilen alanlaşyklar durmuşa geçirmek hemde iki ýurdun özara gatnaşyklaryny mundan beýlegem ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda sewda, ykdysady, ilmi we tehnologik hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Hindi toporunyň Türkmen böleginiň düzüm tasdiklandy. Türkmenistanyň Hadar deňiziniň sewtini halkara hyzmatdaşlygyny mundan beýlegem ösdürmek, Hadar deňiziniň daşky urşawyny gorap saklamak, sewtde durnukly düşüp etmäge gönüktirilen halkara gatnaşyklaryny berkitmek we bu urda degişli döwlet idaralarynyň işgärlerini okatmak we olaryň kunär derejelerini ýokurlandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda 2022-nji ýylyň 16-27-nji may aralygynda Aşgabat şäherine Türkmenistanyň degişli ministrlikleriniň we podoklyň dolandyryş Hadar ýaky döwletleriniň Türkmenistanyň ilçihanalarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna Hadar deňizi institutynyň we halkara ummanlar institutynyň hyzmatdaşlyk etmegine Hadar deňizi durnukly ötüş we dolandyryş atly halkara okuw maslahatlaryny geçirmek bellenli. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine we Hadar deňizi institutyny halkara okuw maslahatlarynyň talabalaýy guralmagyny we geçirilmegini üpşin etmek tapşyryldy. Häzir bolsa hormatly prezidentimiň adyna gelen hat bilen tanış edýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň alhyzreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan bilen Israil döwletiniň arasynda ýola goýulan dostlukly gatnaşyklary we özara düşünşmäge ýokary baha bermek hemde olar mundan beýlegen puturlandyrmak we giňeltmek maksady bilen Hanym Bet Eden Kayti Israil döwletiniň Türkmenistanyň adatdan naşr we dowlat ýaly ilçi wezipetini bellemek kararyny geldi. Onuň şahsy häsiýetleri we okuýup başarnyklary öz üstüne ýüklenen belent wezipany münasip ýerine ýetirjekdigine hemde bildirilen önemi ödejekdigine inanmaga mümkinçilik berýär. Şunun bilen malykda siziň alyhyzretinizden ony hoşniýetlik bilen kabul etmeňizi hemde siziň alyhyzretinizde we Türkmenistan hökümetini Israil döwletiniň adynyň aýtjak äkli sözlerini dol inanmaňyzy haýyş edýän. Pursatdan peýdalanyp siziň alyhyzretinizde Israil döwletiniň adatdan naşr we dowlat ýaly ilçi hökümini belent wezipetini awray bilen tamamlan ilçi Jenap Moshe Kamha bildirilen mehmansörlük we gollaw üçin hoşallyk bildirmek isleýän. Siziň alyhyzretiňiz size tüýsürekden hormat goýýan mardaky inanyrmalarmy we iňgow arzuwlarmy şeýle-de Türkmenistan awadançylyk we rewaçlyk bardaky arzuwlarmy kabul etmeňizi haýyş edýän dostlukly arzuwlar bilen Ishak Gersog, Israil döwletiniň prezidenti. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri Mikhail Çingizogly Japarow bilen duşy boldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri Mikhail Çingizogly Japarow bilen geçiren duşugyny iki goňşy döwletiň arasyndaky köp taraply gatnaşyklary poturlandyrmak işine Türkmen-Azerbaýjan parlamentary gatnaşyklaryny ösdürmek barada gurrun edildi. Söhbetde şu soňky ýyllarda Türkmen-Azerbaýjan hyzmatdaşlygynyň dürli ulgamlarda şol sany syýasy, ykdysady, medeni insanperwer we beýlik ugurlarda kuwatly ösüşe eýe bolanyny kanagatdan bilen belediler. Biziň ýurtlarymyzdy öňden bäri dostlukly, hoşniýetli goňşylyk gatnaşyklary baglanşdyrýar. Munyň özi iki halkyň asarlaryň dowamynda kemale gelen taryhy, medeni we ruhy umumlygy bilen şertlendirilendir. Häzirki döwürde bolsa Türkmen-Azerbaýjan gatnaşyklary hil taýdan täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Biz iki taraply gatnaşyklaryň derejesine ýokary baha berýär we oňa uzak möhletli geljek üçin gatnaşyklary ösdürmegiň esasy hökümine garaýas diýip gahraman arkadagymyz belledi.
Parlamentary gatnaşyklaryny mundan meýlekde giňeltmek we pugtalandyrmak, iki ýurdun kanun çykarjy edaralarynyň arasynda hyzmatdaşlygy işçileşdirmek hemde ýöwdary geňeşmeler arkaly tejribe aşmak üçin uly mümkinçiliklaryň bardygy bellenildi. Duşun başyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hemde Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri, hukuk ulgamyny hyzmatdaşlygyň töwda ykdysady we beýlik hukuklarda Türkmen Azerbaýjan gatnaşyklaryny mundan meýlekde pugtalandyrmak, iki dogonluk halkyň dostlugyny we hoşnýetli goňşulygyny berkitmek üçin möhüm gural bolup hyzmat etjekdigine anan bildirdiler. Şumunlar yurdumyzyň durly kunjoklaryny we paýtagtymyzda Gahrman Arkadamyzyň ömrümiň mansatly täze kitabynyň tanışdyryş dawarlary geçirilýän şeýle dawarlar Neftgaz toplumyna kimde yurdumyzyň guruluş we senat toplumyna boldy. Gahrman Arkadamyzyň täze kitabynyň tanışdyryş dawarlaryny bu eseriň umumy adamzat behwitli gymmatlygy bardy gurrun edildi. Neftgaz toplumyna geçirilen dawarada Gahrman Arkadamynyň dörli ugurlar boýunça döwreden kitaplarynyň deňe bir türkmen halky üçin näle, eýsem dünýä halklary üçin ähmiýetli gollanma öwrülýän we barada aýdyldy. Munyň öňde hormatly Arkadamynyň galamyndan çykan eserleriniň dünýä dillerine terjime edilmegine aýdyň görnýär. Ötüp gelýän ýaş nesillere nusgaly görüldü görkezýän hormatly Arkadamy özüniň nusgalyk ýörelgeleri bilen ýurdumynyň ilatyny, aýratyny ýaşlary täze zähmet ýeňişlerine bilen sepgitler eýilmäge ruhlandyrýar. Gahrman Arkadamynyň ömrümiň manysy adly täze kitaby halkymyzyň asarlaryň dowamyna döreden milli gymmatlyklaryna hemde dünýä nusgalyk ýaşy desturlaryna hormat goýmagyň öz boşly mektep bolup durýar. Dawarada çykyş edenler täze kitabyň çeperçilik taýdan ýokary derejä eýedigini belläp, oň milli gymmatlyklaryny wagt etmekde hemde geljek nesillere ýetirmekde aýratyn ähmiýetliligini bellädiler. Bellen şäli Gahrman Arkadamynyň ömrümiň manysy adly täze kitabyna halkymyzyň taryhynyň dowamyna döreden milli gymmatlyklary, ananç ygtygatlar hemde döwürleri, nesilleri baglanşdyrýan asyrly ýörelgeler barada anyk maglumatlaryň üstü bilen giňişlen gurrun berilýär. Bu osa kitabyň baý many mazmuny eýedigini hemde oň giň okujular köpçüligi üçin ähmiýetliligini aýan edýär. Gahrman Arkadamy täze kitabyna paýhasy pederlerimiziň gözbaşyny asarlaryň jümmüşinden alyp gaýdan ruhy ahlak ýörelgeleriniň häzirki hemde geljek nesiller üçin hem ähmiýetligi barada aýratyn durlup geçirilýär. Bu osa milli mirasymyza, milli gymmatlyklaryna bolan hormat sarpanyň belendi göterilmegini şertlendirýär. Dawaranyň ahyrynda anajlar Gahrman Arkadamynyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly serdarymynyň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler. Şeýle-de ýurdumynyň guruluşy goýsenaga toplumyna Gahrman Arkadamynyň ömrümiň manysy adly täze kitabynyň halkymyna gowuşma münasibetli dawaral şäher geçirildi. Dawarada çykyş edenler türkmen halkynyň döreden milli ýörelgeleriniň häzirki döwürde ösdürmegi, olary geljek nesillere ýetirmek uğruna ýygy alad edýän hormatly Arkadamyda tüýüt sürekden çykan alkyş sözlerini aýtdylar. Dawarada edilen çykyşlarda berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýurdumynyň okuny ösüşine, halkymynyň bagtyar durmuşynyň mundan meýlekde rowaşlanmagyna gönükdirilen beýgi işleriň bitirilýänini aýdyldy. Şunda halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna gönükdirilen çeper eserleriň aýratyny Gahrman Arkadamynyň kitaplarynyň ähmiýetini noktaldy. Qadimetden gözbaş alyp gelýän milli gymmatlyklara sarpa goýmak, olary aýawly saklamak hemde geljek nesillere ýetirmek häzirki döwürde amala asyrlayan döwlet siýasatynyň ele tutulýan ugurlarynyň birine urly. Bu halkyň arkadagy zamanata çygarylan geçýän ýyllar hasa netijelik häsiýetde dowam edýär. Munyň öz asarlaryň dowamyna binýat bolan milli ýörelgeleriň dowamaty atyrylmagyny üpçün edýär. Çykyş edenler Gahrman Arkadamynyň zekinden dören bu kitapda esasy ahlak kadalarynyň hemde ýörelgeleriniň beýan edilýänine üns çekip, olaryň häzirki döwürde möhümdigini, pederlerimiziň däpleriniň hemde ahlak kadalarynyň dowam bolýanynyň futnamosy durýanyny belediler. Eserde halk döredijiliginiň geçmişin görnükli şahsiýetleriniň hemde filosoflarynyň pehemli sözleriniň ulanylmagy hemde edebi taýdan ustaatlyklaryň beýan edilmegi, ýüzýyllyklaryň dowamyna dünýäniň halklary bilen dostluk köprüsini gurup gelýän türkmen halkynyň baý ruhy dünýäsine düşünmäge gollanmagy bolup hyzmat etjek bu kitabyň gymmatlygyny hemde ähmiýetini hasartyrýar. Dawaranyň ahyrynda anajlar häzirki döwürde halkymyň bagtyar durmuşynyň hemde ýurdumynyň awadançylygynyň berkitilmegi uğruna zerur tagallalaryň edilýäni üçin Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly serdarymyda tüýüt sürekden çykan alkyş sözlerini aýtdylar. Hemde öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek uğruna zerur tagallalary etjekdiklerini anandylar. Dawaranyň ahyrynda anajlar Gahrman Arkadamynyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly serdarymynyň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler.
Şeýle-de ýurdumyň ýokary goý mekdepleri jemgyýetçilik guramalar tarapyndan hormatlar kadamydan täze kitap bilen tanıştyrjy dawarlary ýokary okunutlygy besenýär. Ömrümiň manysy atly bu kitap her bir türkmen halky üçin möhüm gollanma bolar. Sebäbi alim arkadamyz bu kitapda türkmeniň beýikligi barada, beýik gazananlary barada, şuny hemde baradaky maglumatlary özüne jemleýär. Gahrman arkadamyň dikinden dören bu kitapda esas ahlak gadalarynyň hemde ýörelgelerini beýan edilýänligi belläliklidir. Olaryň häzirki döwürde möhüm bolmagy pederlerimiziň däpleriniň hemde ahlak gadalarynyň dowam bolýanynyň tutnamasydyr. Kitapda gahrman arkadamyz ata-babalarymyzyň miýzemez ýörelgesine sarpa goýmak, özüňe sarpa goýmakdyr. Ýagny öz geçmişiňe şunuňa sarpa goýmakdyr hemde geljegiňi kämil gurmak baradaky akylly başly aladandyr diýip belläýär. Häzirki zaman jemgyýetde ýaşaýan her bir adamyň döwürleri bilen aýrylmaz baglanyşlaryny beýan edýär diýip dawarlarda çykyş edenler bu ýa bilen bellediler. 6-njy maýda hormat prezidentimiz sany ulgamy arkaly ministrler kabinetiniň süýüniň 4 aýynyň netijelerini başlanan mejlisini geçirdi. Ýurdumyzyň ahal Balkan Daşowy Lewap Omar bolatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormat prezidentimizin beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmeň ugurlary kesitdenli. Hemde öňde durýan möhüm wezipler aral maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň sany ulgamy arkaly geçirilen mejlisinde milli özgörtmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi, ýurdumyzda durmuş ykdysadydan ösdürmeň wezipeleri, häzirki günlerde mögsümliň owa hojalyk işleriniň anyp barlyşy hemde öňde durýan derwayt wezipeler barada durup geçdi. Oba senaga toplamyna özgörtmeler maksatnamasynyň üstünlikli ýerine ýetirmegini üçin etmek, ýurdumyzda durmuş ykdysadydan ösdürmeň maksatnamasyny ýerine ýetirmek, aýakinlere ýygyk etmek, gowaça bejergesini ýokary hil derejesinde alyp barmak boýunça ýerine ýetirilýän işler dogrusynda maslahatlarda giňişlendirdiň edildi. Olarda çykyş edenler güneşli ýarymyzda durmuş ulgamyny ösdürmäge ulus berilýänini bellediler. Bu wagtdaky ähli wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirmegi, halkyň arkadaky zamanasy ýylyna da dol üçin edilmeler diýilip çykyşlardan ýataldy. Owa hojalyk işleriniň gurulşyna, tehnikalaryň galla orak hemde paýta ýygyn mewsimlerine taýýarlanşyna aýrat ünlük berli. Bu wagtdaky derwayt wezipeler ünsden düşürmeler diýilip maslahatlarda çykyp geplen adamlar bellediler. Bugda ekilen meydanlarda zerur şäherleri geçirmek işlerine her bir günden netijeli peýdalanmagyň möhümdigi barada maslahatlarda giňişlendirilip geçirildi. Ähli ekinlerden bereketli hasyl alynmagyny öpüşin etmek derwaytdyr. Munyň özi ýurdumyzyň ilatyny özümizde öňürleýän önümler bilen ygtybaly öpüşin etmegiň esasy şertidir. Daşary ýurtlardan getirilýän adyk hemde beýleki önümleriň meçhullygyny azaltmak, güneşli diýarymyzda öňürleýän önümleriň eksportyny artdyrmak belli bolsa, ýaly döwlet syýasatynyň baş wezipelerdir. Maslahatlarda bu wezipeler üstünlikli ýerine ýetirmegiň ýollary hakynda gurrun edildi. Ýurdumyzda suw serişdelerini täşkitlik hemde netijeli peýdalanmagyň möhümdigi maslahatlarda belenili. Bu wagtda işleriň taýyk meýnamalar boýunça gurulmagyny üçin etmek zerurdur. Ekrançylyk meýdanlaryna durmuşa geçirilýän işler bilen bir katarda vilayatleriň ilatynyň durmuş üçinçiligi bilen baglanyşly meseleleriň ýygyderli gözewçilikde saklanmagyna üns şekilli. Munyň özi işleriň ýokary derejede gurulmagyna hemde şowly netijeleriň gazanylmagyna baglanlygydyr. Ýurdumyzda berkara döwletiň täze ýamynyň garkançy Türkmenistan 2020-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmegiň milli maksatnamasyny ýerine ýetirmek üçin işlere täze seçmeleşmeler hemde teljermeler ornaşdyrmagyň zerurdygyna da üns şekilli. Maslahatlarda vilayatlarda meýilleşdirilen gurulşyklaryň anyp barlyşy barada da giňişlen görüň edildi. Şeýlede işe öwrüligi ösdürmegiň hususiyetçiligi hemde telekeçileri gollamagyň ýurdumyzda amala aşyrylan ykdysady özgörtmeleri olaryň işçen gatnaşmaklaryny öpüşin etmegiň meseleler hakynda da maslahatlarda anyk görüňler edildi. Owa senaga toplumyny öňde barja tejribeler hemde alman gazananlaryny maksada laýyk
derecede ornaşdyrmagyň zerurdygy bellenildi. Mineral dökünlerin hemde suw serişdeleriniň peýdalanşyna gödäwçiligi ýol goýmak häzirki döwrüň esasy wezipeleriň biridir. Maslahatlarda bu meseleler barada taýyk misallar arkaly gurrun edildi. Maslahatlaryň dowamyny anyp barýan gurulşyk işleriniň talaba laýyk bolmagynyň hemde desgalaryň öz wagtyna ulanmagy berilmeginiň mümkinligi barasyna giň işleýän gurrunlar öz beýany tapdy. Hemde bellenen maksatnamalaryň berja edilişi dogrusynda aýtmak bilen çykyp ýepen adamlar öňde durýan işler hemde olary ýerine ýetirmeň ýollaryny tähkik etdiler. Öňde durýan ähli wezipeleriň berja edilmegi üçin mümkinçilikleriň hemde şertlaryň bardygyny bellemek bilen maslahatlara gatnaşanlar berkara döwletiň täze eýamynyň galkynjy döwründe hormatly prezidentimiz tarapyndan döredilip berilýän ajaýyp mümkinçiliklere bolan owunç buýsançlaryny beýan etdiler. Maslahatlaryň dowamyna alim, bilim, saglygy goruş, sport ulgamlaryna işleriň ýagdaýyna da giňişlen seljeme berildi. Sport ösürmek bilen baglanyşly meseleleri hemişe ünsmerlikde saklamak möhümdir. Köpçüliklen beden terbiýe sagalyş şereketini ösürmek, dörli sport şäherlerini geçirmek döwlet syýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri bolmagyna galýa. Munyň özi ösüp gelýän ýaş nesiller üçin ähmetlidir. Ýurdumyň halk hojalygynyň ykdysadyýatyň sany ulgamyna geçýän döwründe bu awatdaky işleri ilkinji nowatda bilim hemde alim edaralaryna ýokary derejede ýolagyň möhümdigini aýraty üns şekilli. Şeýlede maslahatlarda okuwçylaryň tomusga deň jaş mögseminiň raýatlaryň zähmet ruhsady döwrüniň başlanýany bilen baglykda deň jaş sagalyş merkezlerini, şipahanalary, vilayetlerdeäki çağalar deň jaş hemde sagalyş merkezlerini beýleki toplumlary mögseme bir kemse taýýarlamagyň wezipeler hakyna da giňişleýän gurrun edildi. Umuman durmuşa geçilmeli işler halkymyň batyar ýaşamagyna gönükdirilen wezipelerdir. Olaryň üstünlikli ýerine ýetirmegi, halkyň arkadagy zamanasy ýylyna täze sekbetlere tarap önamly gitmäge mümkinçilik berer. Şuun paýtagtymyzda Türkmenistanyň Milli Olimpiya Komitetiniň baş assambleýasynyň nowatdaky mejlis geçirildi. Onun gün tertibiniň çäklerini Milli Olimpiya Komitetiniň 2016-2021 ýyllar aralygyna alyp baran işleri barada hatabat dinlenildi. Hemde ýurdumyzyň Milli Olimpiya Komitetiniň prezidentini saýlamak bilen magly we beýleki guramaçylyk meselelere garaldy. Davaran Masad adnajylar ilki bilen mihmanhananyň giýergesine guralan sport ulgamanyň köp ogurly ösüşini görkezýän sergi bilen tanışdylar. Dörli ýaşlarda gazanylan kuboklardyr, medallaryň hemde başga-da ençeme sportyň ösüşini görkezýän görnüşler bu ýere gelenlerde uly täsir galyrdy. İlki bilen Masada milli sportyň hemde halkara olimpiya hereketiniň ösdürilmegine, dünýäde watanymyzyň sport awraýyny belende gallyrmagy goşan sallamly goşandyny nazara alyp, Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi Serdar Berdimuhammedow ýurdumynyň Milli Olimpiya Komitetiniň prezidentligine ködürlendi. Türkmenistanyň Milli Olimpiya Komitetiniň baş assambleýasynyň nowatdaky mejlisine gatnaşyjylaryň gollamagy bilen döwlet başlarymyz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Milli Olimpiya Komitetiniň prezidentligine bir agzdan saýlandy. Bellenşälik häzirki döwürde milli sportumyz hil taýdan täze derejelere çykdy. Garaşdy bir tarap Türkmenistan sport ýurdy. Sevtemde halkara derejeli uly ýarışlaryň geçirilýän merkez hökmünde öz ornuny ananyp otalanýar. Gahrman arkadamydan başyna başlan öňden görjülükde strategiýanyň netijesinde ýurdumyzda sport bilen bir hatarda köpçüliklerin beden teri we sagalyş hereketi täze badalgaly. Jemgyýetimizde sağlam durmuş ýolagolary berkarar edilýär. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynjy döwrüne Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygyna ýurdumyzda beden terbiýany we sporty höwetlendirmek hemde hemme taraplaryň gollamak, ugurdaş dödümleri döwre wagtlaşdyrmak, türgünler hemde olaryň tälimçileri beýleki degişli hünärmenler üçin amatly şertler döretmek boýunça toplumlaryň işler ýygydaly dowam etdirilýär. Şunda bu ugurda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli hyzmatdaşlyk ösdürmek hemde özara peýdaly tejribe alşmagy uly ähmet berilýär. Türkmenistan Halkara Olimpiya Komitetiniň Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň hemde UNESCO-nyň beden terbiýe we sport boýunça hökümetara komitetiniň agdasy bolmak bilen olimpiya hereketiniň ösdürilmegine, ýurt tebit we dünýä derejelerine oň insan perwer ýolagolarynyň durmuşa geçirilmegine münasip goşun goşýar. Ýurdumynyň bu ugurdaky başlangyçlary dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan ikrar edilýär hemde gollanylýar. Şeýlede mejlisiň çäklerine Milli Olimpiya Komitetiniň guramaçylyk meselelerine näzir edildi. Mälim şäli Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we Sewuşdyň otoýunça 5-nji Aziýa oýunlary, Amul Hadar halkara Awstraliýa hemde Agratleska boýunça dünýä çempionaty ata watanymyzyň sportda ýeten belen sepketleriniň hataryndadyr.
Türkmen türgönlerinin Avraylı halkara yarışlarına iýdigidäli gatnaşmaklary hemde üstünlük kazanmaklary Türkmenistanyň sport bagatda alyp barýan döwlet syýasatynyň aýdyň miwassyr. 2021-nji ýylda milli sportumyzyň taryhynda ýeni däwir täze, şöhratly sahypa açyldy. Ma'lum bolýar geçen ýyl Yaponiýanyň Tokyo şäherine geçirilen 32-nji Tomsky Olimpiýa oýunlaryna iýleşimiz Polina Guryewa agyr atletika boýunça kümüş medal gazanmak başardy. Bu medal ýurdumyzyň taryhynda ilkinji Olimpiýa medalylar. Bu üstünlük Türkmen türgönleriniň öz usatlyklaryny hasa kämilleşdirmäge hemde Awraýly halkara ýarışlaryna täze ýeňişler gazanmagy ruklanyrdy. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň 2022-nji ýylyň 28-nji aprelinde gol çeken kararyna laýyklykda Türkmenistanyň milli ýygyny toparlaryny 2024-nji ýylda Fransiýanyň Paris şäherine geçiriljek 33-nji Tomsky Olimpiýa oýunlaryna hemde 17-nji Tomsky Paralimpiýa oýunlaryna taýýarlamak boýunça guramaçylyk toparynyň döredilenligi hemde oň düzüminiň tasdiklanynyňy bellenildi. Milli Olimpiýa Komitetiniň baş assambleýasynyň mejlisiniň ahyryna oňatmadylar. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň Milli Olimpiýa Komitetiniň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Hemde milli sportumyza berýän hemme taraplaryň gollawy, Türkmen türgönleriniň usatlygyny kämilleşdirmek bagatda döredilen şertler üçin tüýdürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Hemde öňde goýulan wezipeleri üstünlikli çözmek uğruna tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. Şuun, Daşary işler ministrliginde Türkmenistanyň adam hukukları we halkara insanperwer hukuk hemde Birleşmiş Milletler Guramasynyň ýurt boýunça topar babatyny halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmek boýunça Podogara toparynyň bilelikdäki mejlisi geçirildi. Oňa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatyny hemde mejlisiniň birnäçe ministrlikler we podoklyň dolandyryş edarlarynyň jemgyýetçilik guramalarynyň ýurdumyzda işleýän halkara düzümleriniň wekilleri gatnaşdylar. Çıkış edenlerin belleşi ýaly Türkmen döwleti hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başdanlygyny dörejülükli daşary syýasat strategiýasyny amala aşyrmak bilen ähli umumy gün tertibiniň möhüm meseleleriniň şol sanda bilet insanperwerlik taglimlarynyň hemde gymmatlyklarynyň berkarar edilmegine gönükdirilen möhüm başlanýyşlar bilen çykyş edýär. Araşdyr bir tarap ýurdumyz adamyň bähwitleriniň hemde hukuklarynyň gowruglygyny döwlet syýasatynyň möhüm ugur höküminde öňe sürmek hemde umumy ikrar edilen halkara hukuk adalaryny ikrar etmek bilen öz üstüne alan halkara borçnamalaryna üýtgewsiz eýerýär. Mejlisiň gün tertibine laýyklykda meýilnamalary durmuşa geçirmek hemde Birleşen Milletler Guramasynyň düzümleriniň işini adam hukuklaryny gowramak uğruna hyzmatdaşlygy putulandyrmak boýunça tagallalary işin gatnaşmak meseleleri aranyp maslahatlaşyldy. Mejlise gatnaşyklaryň belleşi ýaly häzirki wagtda adam hukuklary hakynda konwensiýalar boýunça milli hasabatlary Birleşen Milletler Guramasynyň şertnamalaryň idaralary üçin işläp taýýarlamak we hödürlemek boýunça çäreler işeňleşdirildi. Mejlisiň çäklerine Podogara toparynyň agdalary adam hukuklarynyň durmuşa geçirilmegini üpsün etmekde, durnukly ötüş maksatlarynyň ileri tutulýan wezipelerine ýetmegiň bähwidine halkara guramalar bilen işin gatnaşyklar dowam etmek baradaky pikir beýan etdiler. Şunun bilen baglykda bolgamda hereketleriň milli meýilnamalarynyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan östürmegiň 30 ýyllyk milli maksatnamasy bilen sağlaşdyrylmagynyň Podogara toparynyň alyp barýan işleriniň möhüm ugurlarynyň birdigini aýratyn üns berildi. Mejlisde adam hukuklary we insanperwerlik hukuklary babatynda beýleki möhüm meseleleri de garaldy. Şuun, paýtagtymyzyň sağlaşykly ötüş ýoluny düşen we milli binagarlygyň ajaýyp nusgalarynyň kemale gelýän ýer bolan Demirgazyk kunjugynda ýerleşen Hoca Ahmet Ýasaw köçesiniň uğruny ýurdumyzyň Dokma Senat ministrliginiň Sewda merkezi açyldy. Bu ýerde dokma we gön deri önümleriniň we durly libaslaryň sewdasyny goraýan dukanlaryň bir wada onyş hereket edip başlady. Munyň öňünde ýurdumyzda arkadaly serdarymyzyň talasy bilen halkyň sarp edýän haritlarynyň sewdasyny goraýan düzümüň işiniň netijelik häzirde ýolýanynyň nowatdaky suwutnamasyna urildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe milli ykdysadyýetimizi bazar gatnaşyklar ýolgular esasyna guraýan ýurdumyzda ähli uglary şol sany Dokma Senatyny okgunly ösürmek üçin amatly hukuk, ykdysady, mali we durmuş şertleriniň döredilmegi netijesinde degişli düzümler sağlaşykly ösürilýär. Ýurdumyň Dokma Senatyna degişli kärhanlary şol sany bu ugry degişli hususy düzümleriň işini döwrüň talanyna laýyk derejede guraýarlar.
Şunu önümçülüge kädirki zamanyň ösen tejribeleriniň we sanly ulgamyň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berdiýär. Merkediň şäklerini Aşgabatyň dokma toplumyny, Marynyň yeňiş tikin fabrigini, Altynasır haritşynaslyk merkezini Merv, Nysoy, Bedew, Gala, Bürgüt, Türkmen Galkan, Bahar, harit nişanly senat kärhanlarynyň we dokma toplumlarynyň dukanlary ilaty häzirki zaman önümlerini we haritlaryny ködürleýärler. Häzirki döwürde ýurdumyň dokma pudogy ileri tutulýan milli behfitler hemde dünýä ykdysady geňişligindäki umumy integrellenmek meýillerini gözüňde tutmak bilen milli ykdysadyýetimiziň depkinli ötüşiniň aýdyň mysallary. Diňe soňky bir näçe ýyla pudogyň düzümine dünýä bazarlaryna bu pudogdaky önümçiligiň öňdewarjylarynyň hataryna çykmak bilen TV-ge çyýmalan bätişi okyply önümler öňürýän täze kärhanlaryň onlarçasy goşuldy. Mundan başga-da ýüpege gaýtadan işleýän hemde aýakkap fabriklary, gön işläp bejerýän kärhanlar bar. Bu mesele oýlançykly çemleşimligi özümizi öňürleýän köp görnüşli ýokary hili haritlaryň öňürmegi, hemde olaryň bahalarynyň ýeterli bolmagy daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň düýpli adaldylmagyna mümkinçilik berdi. Türkmen dizaynerleri içerki bazaryň hemde ilatyň mögümliğin isleýlerini öwrenip, dünýäde meşhur täze görnüşlerini we beýleki haritlary işläp taýýarlaýarlar we önümçilik ornaşdyrýarlar. Ýagur dulçy maserişlerini ewolun dokma senatynyň Türkmenistanyň ykdysadyýetynyň gaýtadan işleýän senatynyň depkinli ötüşiniň misalyny urly. Ýurdumyzda TV howa şertlerine laýyklykda gowaçanyň orta we inçi simli görnüşleri ösdirilip ýeşdirilýär. Önümçilik innovasion tehnologiýalary esaslanýan döwrwap gurulşyny TV-ge paýta sim gymmatly çyýman bolup, ol daşary ýurtlara iwerilýän haritlaryň arasynda öňdäki orlardy durýar. Bu pudon kuwatly gaýtadan işleýän binýadynyň dördülmegi netijesinde Türkmenistan dünýäniň dokma önümlerini öňürýän döwletleriniň arasynda münasip orny eledi. Öňürýän önümleriniň ýokary hili bolmagy bolsa, diýarymyň şöhratyny we awraýyny artdyrdy. Dukanlarda taýýar sykly önümler, boýulan nahwy, garşyk matalar, ýorgon düşök daşlyklary, düşök toplumlary, erkek adamlar üçin ýetlenen durly görnüşli libaslar, çaga eşikleri, ullar we çagalar üçin durly görnüşli egin eşikler, taýýar jins önümleri, sport libaslary, dokulan we beýlik görnüşli egin eşikler bolup, ular häzirki zaman ekologiýa talaplaryna we ýokary hil derejesine dolaý kelýär. Şildi merkezin şäklerindäki dukanlarda durly görnüşli aýakkaplaryň, gaýyşdan taýýarlanan guşoklaryň we deri torbalarynyň durly görnüşleriniň sowdasy gurulýar. Yer gelen aýtsak, merkezin dukanlaryna mene harit nişanly öý tekstil önümleriniň köp görnüşleri, şeýle-de jeytun harit nişanly tikin önümler ilaty ködürlenýär. Bu haritlaryň ýurdumyzda täze işi gerdilen Babadyhan we Kaka dokma toplumlarynyň önümleri düňe aýratyn bellemeli. Dokma toplumlarynyň tehnik taýdan döwrwaplaşdyrylmagy, şäk taýdan ýerleşmegini we çyň masterişlerine goýlylygyny göz tutmak bilen, olaryň ugrdaş önümler öňürmäge gönükdirilmegini göz tutýar. Şunu öňürleýän önümleriň halkara hil ölçeglerini hemde ekologiýa howpsuzlygyna kawap gelmegini de ul ünswerliýänligini bellemeli. Daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümler öňürmek hemde täze önümçilikleri döretmegi, ýa-da herekide diýenleriniň uğrunu ütkötmegi, gödüňni tutýan eksportda niýetlenen önümleriň möçberini artdyrmak boýunça döwlet maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegi toplumyň ähli düzüm bölümleriniň sağlaşykly ösmegi üçin möhüm şertdir. Häzirki döwürde gönnen göni hormat prezidentimiziň tawşyna laýyklykda ilatyň dokma önümlerini, durly libaslary, aýakkaplary we gön deri önümleriniň durly görnüşlerini bolan isleýlerini kanagatlandyrmak maksady bilen toplumlaryň işler amala aşyrylýar. Dokma senat kärhanlarynyň işini häzirki döwrüň ruhyna laýyk derejede guramak, onu hususiýetçiligi ösdürmek boýunça işlenip taýýarlanan maksatnama laýyklykda önümçilik kärhanlarynyň işi ýetgiderli kämilleşdirilýär. Bu orsa ýurdumyzda dokma senatynyň ösdirilmegi, onuň maddi enjamlaryň binýadynyň potulandyrylmagy, hemde önümçiligi dünýä gadananlarynyň işiň ornaşdyrylmagy netijesinde içerki bazarlaryň degişli önümler bilen üçinçiligini gowlandyrmak bilen bir hatarda podon eksport mümkinçilikleriniň ýokurlanmagyny şertlenýär. Bu orsa önümçilik toplumlarynyň işiniň hasym ilerlemegine aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Umuman ýurdumyzyň dokma senaty ministrligini degişli sowda merkeziniň açylmagy bu orda alınıp barlayan işleriň netijeli häýaty bolmagy bilen bir hatarda halkymyzyň ösen islegini öwrenmekde we ony kanagatlandyrmakda möhüm ädim bolup durýar. Şuň Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünini Türkmenistanyň we beýleki Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hor toparlarynyň wiza argatnaş arkaly geçiren dabarasy ruh bilen tapawutlandy. Hormatly prezidentimiziň parasatly baştonlugyny bedowady bilen öňe barýan garaşda da hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimizi berqarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwründe halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň belent maksatlarynyň ruhlanýan şanly wakalar
ajaýyp dabaralar bagtyar halkymyzyň buýsanjyny artdyrýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ýurdumyz dünýä döwletleri bilen dostlukly medeni gatnaşyklar putulanyrýar. Insan kalybyna alham berýän sungat parahatçylyň aýdymyna wurulup, dost sogunyň waspyny dünýä ýaýýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünü Türkmenistanyň we beýleki merkezi Aziýa ýurtlarynyň hor toparlarynyň wiza aratnaş arkaly geçirilen dabarasam aýdyň şaýatlyk edýär. Bugünkü dabarada Türkmenistanyň döwlet horunyň Gazagystan Respublikasynyň opera teatrynyň hor toparynyň, Qırgız Respublikasynyň döwlet hor toparynyň, Täjikistan Respublikasynyň döwlet akademiki opera we balet teatrynyň hor toparynyň, Özbek döwlet filharmoniýasynyň hor toparynyň çykyşlary giňden ýaýbanlanyrly. Dabarada çykyş eden hor toparlary öz ýurtlarynyň halk heňlerini we halk aýdymlaryny ýerine ýetirdiler. Sadaşly owazlardan düzülýän hor toparynyň ýerine ýetirilýän aýdymlary ýatda galyjylygy bilen tapawutlandy. Bugünkü dabarada çykyş edenler medeniýet ulgamynyň uly ösüşleri beslenme uğruna uly tutumly işler alyp barýan hormatly prezidentimize arkadagy serdarymyza tüý sürekden alkyşlar aýtdylar. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň her bir güni ruh bilen tawarlara, şadyan bäteşiklere we beýleki medeni çäýlere baýlyk bilen tapawutlanýar. Çağlaryň arasynda aglandylan garaşsylyň merjen dänleri atly bäteşkem şeýle çäýlerin merdir. Onuň Balkan welaýaty tapgyram ýokary guramaçylyk derejesine geçirilýär. Zehini mektep okuwçylaryň arasynda geçirilen garaşsylyň merjen dänleri atly bäteşiň Balkan welaýaty boýunça tapgyry ýokary ruh bilentligi we eksilmez joşgyna beslenýär. Bäseşo welaýatyň ähli etrap şäherlerinden desapy tapyrlarda saýlanyp alynan 6 ýaşdan 14 ýaşa çelli zehini mektep okuwçylary ýokary ruh bilenlikde gatnaşdylar. Ýaş nesilliň dörejilik okuwydyr başarnygyny ýüze çykarmak maksady bilen geçirilen bu bäseşikde ýaşadyk sungat ustatlary bäseşiň şertleri esasynda özleriniň dörejilik mümkinçiliklerini ezberlik bilen görkezmek başardylar. Yaş ýerine ýetirjileriň her biriniň buýsançly çykyşlary tomoşaçylarda ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galyrdy. Bäseşikde Balkanly ruh bilen şadyan oglan gyzlar berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe bedawady bilen öňe barýan ýurdumyzyň buýsançly ösüşlerini, hormatly prezidentimiziň ýyl ýurt bäkbetli, nusgalyk işlerini, eşretli durmuşymyzy, bagtyar çağalygy, dost soňlugy, hemde halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň rowaşlyklaryny özleriniň döwrewap aýdym sazlary bilen, belent joşgyn bilen wasp etdiler. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ruhulyn körpeleriniň usatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym sazlaryny, şowkunly tanslardyr dörejilik çykyşlaryny tomoşaçylar dowamly el çarpyşmalar bilen garşyladylar. Ýaş çağalyň durly saz gurallaryndan usatlyk bilen ýerine ýetiren çykyşlary bolsa, bu bäseşge aýratyn öwüşün çaýyp, onuň şatlyk şowkunyny hasa arşa götürdi. Umuman bäseşiň Balkan welaýaty tapgyry ýatdan çykmajak aýdym sazy bayramçylyga uwruldy. Hormatly anlarny orta ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 10 maýda saat 20-den 11 maýda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumat tollugynyň berýän habar bilen tanışýalaň. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup Demiratow kulmatardan 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijefne 12-17 gradus, gündüzüne 22-27 gradus, kenarak taraplaryna bolsa 17-22 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup gündüzüne 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijefne 12-17 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup Demiratow norddan 7-12 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijefne 13-18 gradus, gündüzüne 25-30 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup Demiratow norddan 7-12 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijefne 13-18 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýl bolar.
Daşoğuz vilayetini ütkep duran bulut hava olup bunun ahırına az kim yağışar, yıllarım şakma mümkün. Bunun oradan tiyde sekundu 8-13 metre yetiyen şemal uksar. Hava gecesine 9-14 gradus, gündüzüne 20-25 gradus maylı olar. Paytahtymyň Aşgabatda ütkep duran bulut hava bolup bunun oradan tiyde sekundu 8-10 metre yetiyen şemal uksar. Hava gecesine 13-15 gradus, gündüzüne 24-26 gradus maylı olar. Yurdumuz boýunça may aýynyň 11-ine magnit hadisasynyň gowşak täsirde saklanmagy araşdyrýar. Edi vatandaşlar, ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkep durýanlygyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeýleki ýadyr kwagty howada tozan bölejikleriniň kadydan 7 götürüm artmagy we howanyň akymynyň ütkemi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüni almak maksaty bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek eller arasy saklamak zerurdur. Mehriban ileşer. Bulary berk berja etseňiz, ýylyň islenik pasyny öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehribanlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimdi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynşy döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda düşeretlenýär. Ähli düşeriň özünde bolsa halkyň behbudi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoşta bolun edi adamlar.